Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agzasy bolan Meýwe açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti ýurdumyň oby hojulugyny iri hususy bilen biridir. Bu paýdarlar jemgyýeti uzak möhlet peýdalanmak üçin bölünip berilen 8825 hektar meýdanyň 3325 hektaryny oby hojuluk ekinleriniň meýweli bagylaryň durly görnüşlerini ösdürip ýetişdirmek bilen ýurdumyň azyk bolçulugyna sallamly goşantlaryny goşýarlar. Bu paýdalar jemgyýetiniň düzümine gök bulut hemsaýy meýweli atada datly meýwe ýaly hojuluk jemgyýetleri giriýär. Ekin meýdanlaryny özleşdirmek üçin döredilene durmuş düzümleri, suw, elektrik geçirji ulgamlary, beketler dara howdanlary aýratyn belenmäge degişdir. Hormatly prezident bilen halkymyzy özümiziň bereketli toprağymyzy ýetişdirilen meýweler bilen bökdünşi üçin etmek babatda öňde goýan wezipelerinden uralýan telekaçy baýwanlar şuňlary ihlasly zähmet çekýärler. Meýwe açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň düzümindäki hemsaýy hojuluk jemgyýetiniň 65 hektar meýdanyny döwrebab ýyladyşgany toplumy eýlep, ony banan ösürilip ýetişdirilýär. Ýyladyşganyda banan ösürip ýetişdirmek üçin ähli şertlary göz tutulanlar. Dünýä tejribesini öwrenip alymy çeşmelere salgynan hünärmenleri bananlara agrotekhnikanyň kadalaryna laýyklykda ýygyk edýärler. Ekinleri ekologiýa taýdany arasy organik dökünler bilen imitlendirilýär. Ýyladyşganyda bananyň durly görnüşleri ösürilip ýetişdirilýär. Bananyň her dibiňiň ýanyndan täze şahalaryň ösüp çykmagy, ondan üzmeksiz hasyl almagy mümkinçilik berýär. Oň kadaly ösüp ýetişmek üçin howanyň şygyllygy 90 götürüm bolmaly. Ýyllygy bolsa 25-35 derejede saklanmaly. Gün ışıklysynyň kadaly düşmek üçin ýürüte örtüklerden peýdalanýarlar. Hasyl ýygnalanyna ýyladyşganyda ýürüte awtomatlaşdyrylan önümçilik tapgary gurulýar. Şahasyndan henüz gök wagty kesilip alynan meýweler eleki artykmaç böleklerden arasalanýar. Soňra arasa suwda ýuwulýar. Ondan soň teredede agramy çekilip ýürüte gaplanýar. Hemde sowudyjy ambarda gerekli şertlerde saklanýar. Bu işleň ählisi sanly ulgamyň häzirki zaman tehnologiýalarynyň üstü bilen amal edilýär. Bu hojuluk jemgyýetini işi hünärmenleri bir neçesi zähmet çekip, olaň aglaby böleginiň ýaşardygy hatam gowanyrjydyr. Bu ýerde zähmet çekýän hünärmenler daşary ýurt önümi önürjiler bilen özara hyzmatdaşlyk saklap, tejribelerini artdyryp, geljekde ýyladyşganlar toplumynyň gerimini giňeldip, manga, avokado hemde beýleki sitrus önümlerini önürmegi meýilleşdirýärler. Bu hojuluk jemgyýeti ýakyn geljekde öz önürýän önümlerini daşary ýurtlarda eksport etmegi meýilleşdirýärler.